İlat takyansan özüňi tana diýip amalyan aýdymyna sözler bar. Kime diýdiň agam şonu? Şonymy? Böyle aýtmaly ya. Hemmekse sözde ananı bilem. Oraz yazdı bir kısan aydımmy? Biram anna meret. Rubrika Hitxana bilen dowam edýär. Espitrin Goçmuradyň gepleşigini bellek geçen bir söz bar. Şonuň deýin. Hemmekse sözde ananı bilem. Oraz yazdı bir kısan aydımmy? Biram anna meret ba. Oraz. Buna tanaýaňyz sayt däli. Ýöne annemeret kim? Annemeret bil ençeme milyonluk aýdymlaryň, hitlaryň sözlerini ýazan şahir. Annemeret agam birinji wizada esasym şul aýdymlary Annemeretdiň hem ilişi wa diýip bellek geçipdirler. Biz aýtmasagam bilýär, tanaýanlar köp eken. İlkinji soraglardan Sumota haçan geldiň? Sumgada sağçylyk mektebe 99-njy ýylda gidip başladym ýani. Aýdym ýazyp başlanym 10-njy klasy oturanda 2008-nji ýylda 1-nji aýdym ýazdım. Esas hit aýdymlaram Mikey bilen eden proýektlaryňyz. Mikey bilen haçan işleş başladyňyz? Mikey bilen 2017-nji ýylda Söhbet Kasym bilen saýyk däli ýagny oradyň. Onu dip bilmän aýdym bardy. Söhbet Kasym maňa geçirýär. Mikey'de bir keň ýazdyk seret, keňi diňledim, ýaman odan täze format meni öňgöründe. Şoň üçin derrew söz geldi, ýazyp berdim, olam halkymyz tarapyndan kabul edildi, gülýarlyk hit. Birinji işimiz şol. Söhbet Kasym bilen saýyk däliň aýdymy öz içimizde has ýaýran hit bolan aýdym bolsa, ýurtdaşynda hit bolan aýdymlar haýsy? İlkinjileri. Şol ikinji aýdym Jeren Hanadaryň aýdymy, Söýmelläň aýdymy. Näçinji ýylda çykdy ýa-da? Şol bar 2019-njy ýylda soňragyna dekabryna ýa. Soňragyna tapawlanandy. Başga döwletlere diňlenip, şonu aýdyrlyp soranlar boldy, aýdanlar boldy. Özüne gowny etýän aýdymçylar biz şol aýdymyňyza aýda aýerlik sorap alyp başlady. Diýmege ýam urugen çalşýar da bir Hili wagtdan. howasyň artyp bir zadyň ýörese, iş ondan soň çykar hit bolan aýdymyň hemmesem daşa ýurtlara diňlendi. Bir çiğil açılan yer oldu da gitti iyiliğine başladı. Annas kamlenem yadanlardan o tuğuleme uğruna olup dur tebebi sözümüz aşağı avrosam oy. Amalyan milyon aýdymny şeýle setirler bar. İlat takyansan özüň tany, men akly öwretjek bolamok saňa. Köçeler dol fenyal hana saňa daş enstek ýetmek maňa. Şol bildi bir adammy? Kime diýdiň agam şonu? Şonymy? Böyle aýtmaly ya şon. Şon wara belli bir adama diýem zok ýöne çeman orta atdyk kim ödüne çekdi şoňa diýdik şon. Düşündüm. İlkinji wizamyzda ähli hit aýdymlaryň ählide ýarkyny görkezip geçdik. Entem hitxana işine dowam edýär. Diňe täzelige garaşýar. Bu ýene bir zat aýtjaktym. Şol ýanky hitlaryň içinde ýanky Espiter berdi bi. Şolong aýdymma, ýylgyr aýdymma, ana Didar Nurberdi fin aýdymma. Şolary ýazan oglan bar. Elkan diýip tanalýar. Biz özümiz halis ýa. Netip bolsa oň bilenem aýratyn. Gepleşýär.